Başka adamların fikirlerini okumak isterseniz mi? Öz aň bilim amallarymyzda gözöçilik etmek ve beýleki adamların fikirlerine garaşmak ukuyuny eýe bolmak, beýleki adamlar bilen gatnaşyklarymyzy sazlamaga ve sosial gurşawymyzy uygullaşmaga kömek edýär. Egzamine taýarlanýanyňyzy gözüňe getirin. Bu amalda haýsy derse ünsü jemlemeliňizi, haýsy öwrenme usulyny eýerjekdiňizi, misal üçin ýazypmy ýa-da sesli okapmy derse taýinlanjak ve hatta näçe wagt gerekdigini kesgitlep meýilnama düzüp bilersiniz. Biliş derejesinde bu prosesleriň habardarlygyna ýokary biliş, ýagny bilýän zatlaryňyz bilmek diýilýär. Öz biliş amallarymyzda gözöçilik etmek ve gözöçilik etmek derejemizi tanamaga mümkinçilik berýär. Gelin bunu bir misal arkaly düşündirmäge ýanaşaýyn. 16 goşmak 27. Bu sanlaryň toplam hasylyny jemini tapmaly. Bu sanlaryň jemini ilki maýdalawjydaky birlik sanlary goşup, artan sany sanawjydaky onluk durawy geçirip hasapladыңyzmy ýa-da 16-dan 3 aýryp 27-ni 30 diýip düşünüp, ol galan sanyň jemini hem 30-a goşup hasapladыңyzmy? Ya da başka bir usul bilen mi hasapladyňyz? Bu alternatif çözükler hakda okuýarkaňyz, matematiki amallar wagtynda beýniňizde ýüze çykýan aň bilim proseslerini idarlap biljekdigine göz ýetirdiňizmi? Bu prosese 41 hökümine jogap tap bilseňiz, aň bilim işleriňizi barlap, ýalňyş eden ýeriňizi tapyp bilersiňiz. Onda ne üçin bu habarlyk möhüm zatdyr? Sebäbi bilýänlerimizi bilenimizden, başarnyklarymyzdan, aň bilim ukuýymyzdan we gowşak tarabymyzdan habarlar bolup bileriz. Bu düşünjäniň kömegi bilen ýüze çykýan mesele garşy dogry çözük usullaryny ullanyp bileriz. Misal üçin bilim durmuşymyzda nädip has üstünlükli boljakdygymyzy bilip bileriz. Şeýle hem özümizi we jemgyýetçilik gatnaşygymyzy has hem gowlaşdyryp bileriz. Şeýlelikde bu usul bilen başkalaryň pikirlerini okamak mümkinmi? Gelin bu soraga jogap tapaly. Adamlar üçin başkalaryň näme pikir edýändigine we sözlerinde ýa-da hereketlerinde we niýetine düşünmek elmydama möhümdir. Sosial bir ýerde ýaşamany dowam etdirýän insanlaryň öňler ýaşap bilmekleri üçin başka insanlaryň ýüz hereketlerini, özlerini alyp barşyny we bakışlaryny dogry deriňemek ve pikirlerini mecburi ýagdaýda çaklamagy başarmalydylar. Häzirki wagtda sosial gurşawymyzy uygullaşmak ve gatnaşyklarymyzda dowam etdirmek üçin bu deriňewleri has dogry etmeli bolýarys. Munuň üçin sende de, hemmelerde de, bizde de, hemmämizde dogawitli we zehinimiz bardyr elbet. Akyl teoriýasy bilen düşündirilýän bu hadisa başkalaryň duýgularyndan we niýetlerinden habarly bolmak we olar hakda maslahat bermäge mümkinçilik berýär. Akyl nazariýaty ilkinji sapar 1978-nji ýylda David Primak we Guy Woodruff tarapyndan teklip edildi. Ondan soňraky ýyllarda Heinz Wimmer we Losif Perner çağlaryň beýleki adamlaryň pikirlerini çaklamak ukuyuny eýe boljakdyklaryny öwrenmäne başladylar. 1983-nji ýylda geçirilen gözlewlerde 3-9 ýaş aralygyndaky çağlary dürli suratlar görkezildi. Bu suratlarda otowdaky bir adam bir zady bir ýerde gizleýär. Soň başga bir ýere gelip, şol adam otowda däl wagty ony ýerinden ütküdýär. Misal üçin bir adam topu sebede salýar. Soň başga bir adam sebetden alyp otowdaky sandygy oklaýar. Suratlar görkezilenden soňra çağlara ilkinji adam otowa gaýdyp gelende topuny ýerden gözlemeldigini soraldy. Bu ýagdaýda çağlaryň ilkinji adam otowa gaýdyp geleninde sebede seretjekdigini çaklamalaryna garaşyldy. Bu çaklama 3-4 ýaşyndaky çağalarda gaty pesdi. 4 ýaşdan uly çağalaryň ýaşyň ululugyna baglylykda takyk çaklamalary has ýokary eldip biljekdigi syn edildi. Başgaça aýdylanyna 4 ýaşdan uly çağalaryň beýleki adamlaryň näme pikir edýändiklerini çaklamak ukuyuny eýe bolýandyklary anyklandy. Akyl nazariýaty dostuňyzyň bir ýagdaýyna näme pikir edýändigini we näme reaksiýa görkezjekdigini çaklamagyňyza kömek edýär. Bundan başka da beýleki adamlaryň näme pikir edýändigini çaklamak ukuyumyz ösdükçe başkalaryň bizden başgaça pikirlenip we duýup biljekdigine göz ýetirmelidirsiz. Bu çaklamalara göre reaksiýalarymyzy we ödümüzi alyp barşymyzy we çykyşlarymyzy guranymyzda sosial gatnaşyklarymyzy has üstünlükli dowam etdirip bileriz. Şeýlelik bilen dürli pikirlere we dürli göz ýetime eýe bolan adamlara
duygudaşlyk görkezip has ansat ýagdaýda düşünşip bileriz. İnsanlar sosial canlılardır. Şonuň üçin ikimiz hem öz aň bilim amallarymyza gözegçilik edip bilmek we başgalaryň aň bilim işleriniň bizinkiden tapawutly bolup biljekdigini bilmek, beýleki adamlar bilen gatnaşyklarymyzy sazlamaga we sosial gurşawymyza uýgullaşmaga kömek edýär. Dostlar, bu videomyzyň soňuna geldik. Videony halan bolsaňyz like basmagy we dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Nesip bolsa indiki videomyzda insanlar, adamlar näme üçin pikirlenýär? Bu soraga jogap tapýas. Biz bilen galyň.